Assalamu alaykum mehman tomoşaçlar. Merdana Production'ın ýazgy etmeginde surpriz. Ýagny edil häzirki wagtda daşar ýurtda ýokary hujaýyny ilim bilim alýan Serdar Berdiň adyndan mehman oguljugy Nurberçany 1 ýaş toý bilen gutlap barýar. Onda biz Daşow welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkyn geňeşligine tarap. Başda doglan pursodyňdan erkek bolup ýaşamany gaýrat insin gursoňa erkek bolup ýaşamaga diýär şahyr. Şonuň üçin Nurberçanyň bir gaýratly edermen goç şeýitleriň biri bolmagyny beýik bir bardan dilege diýär. Serdar Berdi gutly bolsun toýlar. Aleyküm mehman adamlar hemmäňde Muhammedowlaryň döwletli ojagyna hoş gördük diýäs. Toýlary gutly bolsun. Allah jan her bir türkmen ojagyna agdyr maşgalasynda şolar ýaly toýluglar, şatlyklar köp bolsun. Şu gıdawaramyň sebäpkary Nurberçanyň mehman kawlasy, edidadysy Serdar Berdiň adyndan ilki bilen şu körpeje iň süýji arzularymyzy ýollaýar. Oglym gutly bolsun toýlar Allah jan. Atyjanyň ýaş uzun bolsun. Şu döwletli ojagyna toý diýip geleli elmadama tasaklaryňa diňe toý ýadylsyn. Bir asylly käriňizde de üstünlükler dileýäsine. Arkadaly gahrman Serdarymyň saýasynda bir ýaş altyn nesillerimize ilim bilim berýän, bilim ulgamyny kämilleşdirýän halifa mowlemy gowurýan mowlymlaryň biridir we mowlym janyňa sag bolsun. Sigimiň ýaş uzun bolsun ýene bir ýola. Serdar janyň adyndan gutlaýar. Ine bir İran mowlym bir ata ýüreginden owy pataly alkysly arzularyňyzy beýan etsen. Serdanyň adyndan ýürüýt operatorlarym ýadga geçirýär. İnternet ulgamy arkaly Serdaram bu wagt pursatlary tomaşa ederler. Aşdyna. Sawalym benim öýlenme toýgarly bugün 2026 ýylyň 14-nji ýanwary benim maşgalamyzda iň bir saatlyk öýlenmelerin biri. Ýagny men öýle adamdan maşgalamyň adyndan Artam Nurberdiň adyndan hemmäňiň öýünde toý bolsun, janyňa sag bolsun, gelecekde aýry birlikde gatnaşmak hemmäňden miýetler etsin. Serdar, seňem janyň sag bolsun, häzir görýän bolmagyň mümkin, görmeden soňra görürsin. Sörtünden öýreni. Öyle. Tagaman okulanın tasavvurda devam ettirdiň. Okulanma da bu iskillikler arzu eden täzelerden dışında bolsun. İndikler, aydıntılar, dağınlar, bilmem, dağın tavarın şeydi. Budama şu toyluglarda, iňur begençliklarda şu bilen iýarlaşmak hemmämde meýer etsin. Benim maşgalamyza gelip sizin saatlarymyzy paýlaşyp oturýarsyňyz. Bilen sizin hemmäňiň öýlerinizde iň gowullarda dostlaryň janyna sag bolsun, maşgalaryňyza agyrlyk bolsun. Hemmäňiň sag bolun. Gutly bolsun gelnese. Toýlar gapyňda diňe toý bolsun. Toýlaryňyň başlangyjy bolsun. Anhaşın atamın toýlaryny jan tawasyny iň daky çaýlaryň bir bolsun. Bu hemmäňde taşlarýar toýlaryny diýmesin. Jan tawasyny ýene bir gezek ağaçmy. Benim doğurmaz, yaşlı bir olsun, oğulun bir olsun. Ağam ağaçtan yaşlı bir olsun. Ýa-da atkas gopmadylar. Awatlyň başlaryny olsun, ýarar ýaşy bir opy saýlar. Doğan ağaçtan yaşlı bir olsun. Çok yaşlı bir olsun durmuşuna. Doğan ağaçtan yaşlı bir olsun, canım sağ olsun. Bölcek olsun.
Yaşını bir bakın. Indi Serdar canım Gürütü Mehvan oğlunun doğulan günü üçün yollan süýçülük tortunu keseli. Ulver canım bir ýaş toý üçin taýýarlanan süýçülük tort kesilýär. Men en bakly adam Oğluy olan kaka Çalışmarın kaka diyen sözüni hisada Men en bakly adam Oğluy olan kaka Çalışmarın derde diyen sözüni hisada Bağladım barım baltım Olur doğamatım Arzuma ömrüme anlatım Doyumok seyredip Oynap heves edip Bir yalvarış menne döndü Balın oğlum Adına döneyim Vakcan oğlum Senle yaltıyım Men en bakly adam Oğluy olan kaka Çalışmarım kaka diyen sözümi hisada Men en bakly adam Oğluy olan kaka Çalışmarım derde diyen sözümi hisada La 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 Balın oğlum Adına döneyim Vakcan oğlum Senle yaltıyım